balak bir sany. Adidas kurtka bir. Indi iki, iki edip belli. Munda-da ýer bar. Iki. Tur-a, tur, hany tur hany. Tur, oýan. Tur. Oýan, oýan, süýş. Süýş öňräk. Aha. Bu jalbaram belli. Ýene biri. Düşekleriniň aşaklarynam barlaşdyraýyň şuny. Sportiwnyý kurtka ýene iki sany. Jem, jem sekiz diýýär. Hany turuň. Hany, turuň hany. Turuň geýniň. Derrew, tizräk geýniň. Eý, geýniň, geýniň, tizräk geýniň. Boluň, boluň, boluň. Boluň. Hany ýörüň. Hany ýörüň, hany. Ýörüň. Daş çykalyň, ýörüň. Boluň, boluň. Hany ýörüň, ýörüň. Ýöräň, ýöräň. Bol, bol. Ýöräň hany. Ýöre. Oglanlar gaçalyň! Edýäniň näme? Dur diýýän, dur. Sypdyr ony! Eý-waý, elimi Mün hany. Boldy. Bir talan-malan zatlaram ýadyňyzdan çykaraýmaň. Aha. Al hany. Beh, bu näme? Wene zynalar diýse. Siz menden sypaýaryn öýtdüňizmi? Ýeriňizden turuň, sud gelýä. Saparow Röwşen. Mary raýonynyň Sakarçäge posýologynda doglan, türkmen, partiýa çleni, sekiz klas bilimli, öň sud edilmedik, öýlenmedik. Tutulmazdan öň, Sakarçäge posýologynyň Karl Marks köçesiniň 115-nji jaýynda ýaşan. Geldiýew Aman. Wekilbazar posýologynda doglan, türkmen, ýedi klas bilimli, ozal sud edilmedik, partiýa çleni däl. Öýlenmedik. Tutulmazdan öň, Wekilbazar posýologynyň Çkalow köçesiniň 15 drop 8 nomerli Essalawmaleýkim. Salowmaleýkim. Auzubillahimineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Taňrynyň buýrugynça, pygamberler sünnetinçe, bu oturgan uluglarynyň we ol oturgan kiçegleriniň Barça mütbi musulmanlarynyň iftihäti birlen, Mähri magzupy birlen, Atamyradyň gyzy Mähri, nika wekilçiligini kimge berdiňiz? Bol gyz, garaşdyryp durma. Bol gyz, garaşdyryp durma, aýt. Aýdyber. Bar işimiz sende, senem sora. Bol gyz. Nika wekilçiligini Berdimyrada berdim diýäý. Gurban bagşy gelip aýdym aýtmasa, razylygyny berjek. Ýörüň-ä. Kakamy bir aýdaýyn. Ýagşy nika razylygyny bermän dogry etdi. Kaka. Näme boldy? Toýuň ýatyrda çagyran myhmanlaryny daňyp Aýdýanyň goýber. näme? Gurban bagşy bolmasa, biz nika Aý, razyçyny berjek aňka däl. taşan. Bagşy gelmedi diýip, munça märekäni dagydyp bolmaz-a. Ýeri-how, ýegen bu aljyraňňylyk nämedir-how? Gurban bagşy geler diýip söz Gurban berip bagşy bilen gelmedi. öňünden mazalyja edip gepleşmeli Soň bilen-ow ekeniňiz-dä. biz gürleşik hem goýmadyk, daýy. Nätmeli boraý? Nätmeli? Heý, bagşysam bir toýy bor. Nätmeli Hudaý saklasyn. Bäş-alty bolup maşyna münäge-de, tapalyň şo bagşyny. Kellesini kesäge-de ol tans edýänleň oklap goýbereliň. Indi nätmeli? Oňa zat bolmaz-ow, aga. Näme bolmaz? O näme bolman, oňa bolýa-da bize bolmaz. Goýsaňyz-da, toý bolajak bolmaz. O näme goýsaňyz-da? Maslahat bar Mehmet akga. Hasyl pioner lageryna baralyň. Şo ýerde kiçijik bagşy oglanjyk bar. Aýdymam juda oňat aýdýar. Ýanynda tansçy ýoldaşlaram bar. Arada Syryrdy-da görkezdiler. Ululardanam gowy aýdýar. Bolýa dämi şo? Bolýa. Sen derrew maşyna otla, çalt bol. Siz toýy dowam ediberiň, men derrew lägere gidip şol oglanlary alyp geleýin. Kaka, gidibem oturma. Gelniň Gurban bagşy aýtsyn diýýär. Şonsuzam bolar. Bolmaz-ow kaka, gelniň Gurban bagşy aýtmasa, kürtämi taşlap giderin diýýär. Düşünýäňmi kaka? Bolmaz. Bi kesekiň çagasyny men goýberip bilmen ahyry. Men toýa belet. Pyçaklaşmak, gyrlyşmak, uruş bolmaz. Birden, şol uruşda biri ýitirim bolaýsa, kim jogap bersin? Agzyňdan haýra çöweri. Ýeke perzendimi öýlendirjek bolýan. Toýunam toý şekilde edäýjek bolýar. Şu çagalaň biriniňem bitiniň burny ganamaz. Äkidişimiz ýaly edip getir. Muşakgat baryny ýagdyrma. O bulagoýlugyň biziň obada bolýan däldir. Hudaýa şükür. Serhoşluk, zorlamak, bihaýalyk bolmaz. Dünýäni gapyşdyrma. Toýa çagyran artistimiz gelmändir. Adamlar garaşyp otyr. Saz-söhbetsiz toý bormy? Tüweleme bu ýigitleň ad-owazasy äleme ýaýrapdyr. Radioda, telewizorda aýdýamyşlar. Oglanlary goýberäýsene. Ata, ýalbarmasaňyz-la şoňa. Nätmelidigini özümiz gowy bilýäs. Ýörüň oglanlar gitdik. Gülnar, ýör! Oho! Hany, duruň! Men size duruň diýýän! Röwşen, lägirden kowaryn! Sen basyr bulary gižželäp azdyrýaň! Ýaşula meňzäňok, sen çagalary azdyrýaň! Men seň başlygyňa arz ederin! Haýsy owadanlygyňy aýt, men başlygyňa arz ederin! Gülnar! Gülnar düş al, seň körüň ýok! Gitjek ýeriňiz bolmaz. Durdy! 6054 nomerli seriýasy Mihail awtoklubda lagerden dört sany çagany ogurlap gaçdylar. Derrew milisiýa habar ediň. Eý, gaýgy etme, o ýaşula belet a indi. Şu goňşy obadan. Gülnar, tanyşyňy alyp gitdik. Menen saýraýyn, menen saýraýyn. Berekella. Tüweleme, tüweleme. Berekella. Haý ha, arça bol. Kalbymda yşgyň söýgi, Ýandyrdy yşgyň serwi. Kalbymda yşgyň söýgi, Ýandyrdy yşgyň serwi. Berdi maňa eşretli, Şatlyk hem joşgun söýgi. Berdi maňa eşretli, Şatlyk hem joşgun söýgi. Duýduňmy, duýmadyňmy, Göz duýdy söýgüsini. Duýduňmy, duýmadyňmy, Göz duýdy söýgüsini. Baglaň gülüni açyşyna, Hoşroý ysyn saçyşyna. Baglaň gülüni açyşyna, Hoşroý ysyn saçyşyna. Meňzäp meň kalbymam gyz, Dyňzap meň kalbymam gyz. kalbymam gyz, Gülli açyldy, nury saçyldy. Tans et sen, tans et sen, Tans et sen, tans et sen. Menem saýraýyn, menem saýraýyn, Tans et sen, tans et sen, Tans et sen, tans et sen. Menem saýraýyn, menem saýraýyn. Gül ýaly tans edýärler. Tüýs artistlerdenem ägirt eken bular-a. Hawa. Çeşmeler çalar mukam, joşurar meniň söýgim, Çeşmeler çalar mukam, joşurar meniň söýgim. Göwnümi alarmykam, ýa almazmykam serwim, Göwnümi alarmykam, ýa almazmykam söýgim. Aýtsana, aýdaýsana, çeşme suwa gaýtsana, Aýdaýsana, aýtsana, çeşme suwa gaýtsana. Baglaň gülüni açyşyna, Hoşroý ýetin saçyşyna. Baglaň gülüni açyşyna, Hoşroý ýetin saçyşyna. Meňzäp meň kalbymam gyz, Dyňzap meň kalbymam gyz, Meňzäp meň kalbymam gyz, Gülli açyldy, nury saçyldy. Tans et sen, tans et sen, Tans et sen, tans et sen. Menem saýraýyn, menem saýraýyn, Tans et sen, tans et sen, Tans et sen, tans et sen. Anha olar, ogurlanan çagalar, ýaşulam ogryň özi. Basyň maşyna. Toý üstüne. Geldim. Özümem ýeke-de däl. Organ işgärlerinem alyp geldim. Ýaşuly sen toýuňda nämeler bolýanyny garagyň görýämi? Adamlaň utanman çagalaň öňüne baryp durşuny görýäňmi? Artist, artist. Artistmi şular? Äý, seňki näme-aý, aýrylsana. Çagalara ters terbiýe berýäňiz. Äkidiň. Äkidiň. Toý bozmaly. Belaň üstünden barmaga hak çaltrak çagalary äkidiň. Äý, agam, toý sowaýarsak bir zat diýme, toýda maňa Äý, ýaşuly, meni gaýtsaý, başlygymy goýubermaý. Ýadyňda sakla, dagy duwara doralyp tans edeniňi görmäý. O jalataýlardanam çekeräk dur. Oňňullygyň üstünden barmarsyň. Heý, tapýan zatlaryna. Diskoteka diýdiler, estrada diýdiler. Heý, gyz oglany ýok. Hemmesi sömpülleşip ýörler. Iň bärkisi, utanman ärli-aýallaram bigäne kişilerle gujaklaşyp, loňkullaşyp ýörler-ä. Baryp ýatan bihaýalyk bi. Hydyr daýy, deň-duş oglanlar bilen tirkeşmäň näme aýby bar? Olar gowy oglanlar ahyry. Röwşen maňa aýdym aýtmagy, tans etmegi öwredýär. O bar-a, ansambl düzjek diýýär. O maňa sen juda zehinli artistka bolarsyň, telewideniýede aýdym aýdarsyň diýýär. Sen bir zada düşün gyzym, artistlik nesil yzarlasa o bolýaram. Ine Babannanyň ogly, Artyk Jallyň ogly o düşnükli. Ýöne siziň, biziň tohumymyzda artist bolany ýog-a. Seň bu hyýalyňy ejeňem oňlamasa gerek. Aýynjy filmlerinde-hä gowy maşgaladan bolan gyzlar aýdymam aýdýarlar, tansam edýärler. Tansam edýärler, aýdymam aýdýarlar. Siz-ä köneçe pikir edýäňiz, onyňyz-a bolanok daýy. Wah, gyzym, sen maňa dogry düşün, kinoda her hili zat bolup biler. Men kinoň alnyşyna belet. Ejeňem, menem seň aýagyňy ters basdyrmajak bor. Meň oglumyň aljak gelni aktrisa bolmaly däldir, şoňa düşün, gyzym. A ogluňyz-a beýle zatlar aýdanok, ol-a maňa rugsat berýä. Gyzym. Myrat bile ikiňiz entek gögele. Özbaşdak çözen zadyňyz bolmaz. Bi çagalar gijijikkä ene-ataň diýeni bile bolmalydyrlar. Men saňa at ornunda aýdýan. Şujagaz aklymda bolsam, dagy-duwara. Aýdymam aýtdyrman, tansam etdirmen. Ol Röwşeniňem garasyny görmänjik geçersiň. Näme, Hydyr saňa şeýdip buýruk berip ýörmelimi? Neme-dä, o kakam pahyryň dosty. Ol öýümize jaň edip, ejeme bir zatlar-a diýipdir welin, indi men lagerden gitmeli bolaýmasam. Näme üçin? Ol seň yzyňdan galman ýör. Ýa-da senden başga çaga ýokmy? O ýöne yrsarap ýör öýdýän. Ýok-la, o meni gowy görýär. Ýöne maňa azar bererler öýdüp gorkýar. Men oň oglunyň gelinligi. O nähili? Şeýle-dä, oň ogly Myrat bilen meni adagly edipdirler. Indi men maşgalamyzy biabraý etmeli däl-dä. Sen o Myrady halaýarmyň? Bir howluda bile oýnap ösdük-dä. Birden, ulalaňsoň, başga birini halaýsaň nätjek? Ýok, men beýle zada hiç mahalam ýol bermen. Birden, men seni halaýsam nätjek? Biz biri-birimizi halaýsagam, köneleriň öňden gelýän dessuryny bozup bolmaz. Şeýlemi? Näme beýle gaşyň çytykly? Gaşyň çytan wagtyň uly adamlara meňzeýäň. Onsoňam näme üçin ikimize duşmak gadaganmyş? Özler-ä ösdüňiz, ulaldyňyz diýýäler. Ýene-de hemme zady bize derek çözýäler. Men seni ejem bilen tanyşdyraýyn. Men baraýsam ejeň näme diýer? Meň ejem dünýäni gapyşdyrýanlardan däl, düşüner. Menem seni ejem bilen tanyşdyrardym weli, emma şu daýym zerarly. Waý, Röwşen men gideýin, birden daýym görermi, nädermi? Ýok, ahyrzaman gopanok. Ahyrzaman gopan bolsa, mundan gowy bordy. Sazyň tepbedi okaldy. Nämä dursuň, bulaň barysyny ýygnaşdyr-da, häziriň özünde sklada tabşyr. Men çagalar öýünde beýle bulagaýlyga ýol bermen. Düşnüklimi? Hü, tampy-tumpyňyzy başyňyz iýsin. Bolan şular. Öý, üst-başyňyz nähili? Hany göniňizden geliň, nirde bolduňyz? Daýzamlarda ho. Näme bu gün repetisiýa bolanokmaý? Repetisiýa-da bolanok, konserdem, aýdym-sazam tamam. O näme üçin? Onda biz biderek ylgapdyrys-da. Sebäbi ikiňiz-ä daýzalaňňyza gidýäňiz. Gülnara-da daýysy aýdym aýtmagy, tans etmegi gadagan edýär. Hana bolany şol. Bäý, bäh. Ýörüň jyraýly. Waý ogurlapdyrlar. Milise! Waý il-gün milisäni çagyraweriň! Waý öýüm ýarym! Ýenur hany? Waý, waý haram ogrular! Meň ýuwulgyja eşigime çenli ogurlaýypdyrlar-eý! Annasoltan milise habar et, kömek et! Waý goňşular ýeteweriň! Annasoltan! Daýza ýel gaçyrdy siziňkimi? Senem, şu senem ýetişmese. Waý milise! Biz-ä-how şu ugurlardanam halys bizar bolduk ahyry. Ýok, beýtmäň diýen. Daýza biz artistler-a, biz konsertden gelýäs. Agam, gitarany bersene. Röwşen, şulara biziň kimdigimizi görkezsene. Eý dostlar, eý ýaranlar, aýdýanlaryňyz dogry däl. Bize ýowuz daranlar, biz aýdymçy ogry däl. Aýdym-sazyň yşgynda ýaýnap ýören oglan biz, Söwer ýaryň yşgynda saýrap ýören oglan biz. Aýdym-sazyň yşgynda ýaýnap ýören oglan biz, Söwer ýaryň yşgynda saýrap ýören oglan biz. Däl asla puluň bary, aýdym-saza aşyk biz. Aýdym göwnüň humary, aýdym bilen ýaşyk biz. Bar däliliň geýmine, bar däliliň zadyna, Aşyk iliň meýline, aşyk iliň adyna. Bar däliliň geýmine, bar däliliň zadyna, Aşyk iliň meýline, aşyk iliň adyna. Däl asla puluň bary, aýdym-saza aşyk biz. Aýdym göwnüň humary, aýdym bilen ýaşyk biz. Bar däl iliň geýmine, bar däl iliň zadyna, Aşyk iliň meýline, aşyk iliň adyna. Bar däl iliň geýmine, bar däl iliň zadyna, Aşyk iliň meýline, aşyk iliň adyna. Aýdym-sazyň yşgynda ýaýnap ýören oglan biz, Söwer ýaryň yşgynda saýrap ýören oglan biz. Aýdym-sazyň yşgynda ýaýnap ýören oglan biz, Söwer ýaryň yşgynda saýrap ýören oglan biz. Waý goňşy. Tüweleme gowja tans edýän ekeniň diýin. Bolýa sag boluň. Bolýa indi daýza sag boluň. Al agam saňa ýalkasyn. Bolýa adamlar sag boluň. Hökman geler sag boluň. Bolýa sag boluň. Näme? Ogurlan zatlaryňyzyň hemmesini ertiriň özünde yzyna getiriň. Ýogsam men siz bilen dost däl. Ýüzüňizem görmen. Indi duşuşmanjyk geçerdik. Ejesine aýt, hiç ýerik çykarman öýde saklasyn. Sebäbinem men baramsoň özüm aýdaryn. Hüý, hany çykaraweri. Kezzaplar, indi almasyňyz alarsyňyz. Ýüzüme keman bilen atan ineşi. Bir-de bardy, aňyrkam bardy. Şoň ýassygynyň aşagyny barla. Aha, ynha. Gördüňmi? Ýaz. Bir sany jinsi balak, firmasy Malwina. Malwina, ine. Ynha-da iki sany ýeňil kurtka, firmasy Montana. Bir, iki, üç, iki sany keman, alty sanam daşdan keman oky. Hany turuň, hany. Tur, tur, tur! Turaýerin, tur. Aňrydakyny maýa. Bol, bol! Türkmenistan. Sowet Sosialistik Respublikasynyň adyndan Röwşen Saparowy, Aman Geldiýewi, Ahmet Nurmyradowy, Durdy Hojaýewi, Türkmenistan Jenaýat kodeksiniň 155-nji maddasynyň üçünji bölegi, 113-nji maddasynyň birinji bölegi esasynda günäkär hasap edip, olaň her birini alty ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum etmeli. Tussaglyk möhletini zähmet terbiýesini berýän koloniýada, kämillik ýaşyna ýetensoň bolsa düzediş-zähmet koloniýasynda geçirmeli. Höküm halk sudunyň üsti bilen on günüň içinde Türkmenistanyň Ýokary suduna şikaýat edinip bilner. Suduň başlygy Atajan Gurbanow, halk oturdaşlary Gowşut Eziz, Enejan Mämmedowa. Tussaglyga höküm edilenleri hut häziriň özünde suduň zalyndan alyp çykmaly. Heý, bisyratlar diýsänim ýaş başyna şeýdip Toba, bulara bir serede utançsyzlar diýsänim. Aman Geldiýew! Eliň arkaňa, ýüzüň diwara! Aýaklaryňy aç! Geç! Ahmet Nurmyradow! Eliň, eliň arkaňa! Ýüzüň diwara! Aýaklaryňy aç! Geç! Durdy Hojaýew! Eliňi arkaňa tut! Ýüzüň diwara! Aýaklaryňy bolsa aç! Geç! Röwşen Saparow! Köpden köp dogaý salam bilen bu haty ýazýan mähribanyň Gülnar. Eý eziz Röwşen! Biziň bärde ýaşaýşymyz gül ýaly. Oba-gara, goňşy-golam hemme sag-salamat. Şuň bilen birlikde seňem o ýerde sag-salamat bolmagyňy Allatagaladan hem-de gözel tebigatymyzdan gije-gündiz dileg edýän. Eý, Röwşen! Sen şu haty aldyň, hökman maňa jogap ýaz. Seň hatyňa sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Ýüregimde saňa aýtjak sözlem, duýgulam şeýle bir kän. Ýöne o duýgular barada senden hatyma jogap gelensoň ýazmakçy. Sen maňa hökman hat ýaz. Ýaz, ýaz, ýaz. Biz çaý içýäs. Ynha, Beýik Serdaryň içeni. Sinem dal çakyry. Ynha, bu bolsa, ýok, bu däl. Ine, bi tukarak bolsa, mekgejöwençiň içeni. O wagtlar bar zat mekgejöwenden ýasalar eken. Bi çöregem, bulka-da, böregem, aragam, ynha, indi bolsa diňe suratlary galypdyr. Her jüre zatlar bolupdyr özä. Ynha-da biziň türkmen çakyrlarymyz. Altyn medallaram kän. Indem ynha galany. Bir kagyz agaçdy. Eý, galdyr ol kagyzy çaltrak! Galdyr diýýärin, eber berik! Gerekli dokument. Beýlemi? Margiriň ölümi ýadyňdamy? O hakda menden başga bilýän ýok. Senem bileňok. Sebäbi seň başyň çykjak zat däl bi. Bu hat Hydyryň Margiriň aýalyna ýazan haty. Muny men çildim. Ol indi açsam aýamda, ýumsam ýumrugymda. Bu hat Gülnara gelipdir. Gowy hat däl özem türmeden bir oglan iberipdir. Näme üçin gyzyňa bular ýaly ýerden hat alyşmaga rugsat berýäň? Sen biz bilen garyndaşlyk açjak bolup ýördüňä ýa pikiriňi üýtgedäýdiňmi? Ýok, ýok, aýdýanyň näme? Garyndaş bolmak Nazaryň islegidi ahyry. Heý, menem garşy bolarynmy? Myrady men öz oglum ýaly eý görýän. Bu hatdan soň onuň näme bilen gutarjagy-a belli däldir. Söýgülim Gülnara, Gülnar, alada etme, men bu ýerden basym çykaryn. Seň kakaň ölüminiň sebäbini bildim. Seň kakaň ölüminiň sebäbini bildim. Köp zatlary anyklamaly. Hydyrdan ar almagyň pursaty daşda däl. Hydyr seň ejeňi özüne oýnaş tutunmak üçin kakaňdan dynmaň küýüne düşüpdir. Kakaňdan dynypdyr. Muň şeýledigini anyk güwä geçýän kagyz meň elime düşdi. Hydyr seň kakaň bilen köneden dost ekeni, şo dostlugyndan peýdalanybam kakaňy ýoklapdyr. Bu gabahat işden senem, ejeňem bihabar bolmaly. Hany gyzym Gülnarjan, gel bärik. Sen gyzym şu günden şeýläk Hydyr ogul Myrat bilen adaglanansyň. Balalam, siz ulalanyňyzdan soň birek-birekden başga göwün bermeli dälsiňiz. Myrat jan, hany, senem gel bärik. Oglum, sen şu günden şeýläk Nazar gyzy Gülnar bilen adaglanansyň. Siz indi kyýamat ahyryna çenli ýanýoldaş bolmalysyňyz. Omyn! Basga düşme. Bu ýylanyň zäheri howply däl. Birki ýola derman sançsalar aýak üstünde galaryn enşalla. Ünji edinme. Düzelişer gider. Düzelişer. Geldiler. Siz arkaýyn bolaýyň. Men özüm giderin. Balam göwnüňe zat getirme. Duýduryp goýaýaýyn diýdim. Şoň aýagyny kes. Niýeti düz däl şoň. Eneň hemmesini görüp dur-a. Sen şoň aýagyny kesmeseň, bir bela-beteriň üstünden bararsyň balam. Enesi. Men ony kowup bilmen-ä. Beýtsem Nazar näme diýer, dostum öýümden kowýamyň diýmezmi? Ikisiniň dostlugyny bilýän-le, balam. Dost bolanda-da, är ýok wagty heleýiniň üstüne atalap durmak bolmaz-a. Dostlugy çyny bolsa bärik gatnaman, Hybalnisa gatnamaly eken-dä, balam. Betgümany gowy zat däldir, enesi. Hydyr Nazary dogan ýaly görýä, seň gözüňe gelenok diýip, meniň göwnüne degsem bolmaz-a. Nätseň şony et balam, meňki bir saňa duýdurmak. Hä, Gülnar. Gülnar jan öz gelnimizdir. Aý, berekella, tüweleme. Ine bu saňa. Nabat gurun oturanmysyňyz? Hany Gülnar jan sen maňa bir goşgujyk aýdyp ber. Şeýtan deminde alty şerti bar, guýrugy bilinde şo näme hany bil. Aý, Hany Gülnar? berekella. Azar berme. Salam. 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 Myrat görnenokla. Getirmediňmi? Bizä bir işlije geldi. Geçiň oturyň. Hany geçeň. Ine saňa walýuta. Ýylan zäherini dollara satarsyň. Sen düşünýäňmi? Onsoň näme-eý, karada bi akgaňlaram ýatdan çykarmarsyňyz-da, a? Kimmiş ol? Öz başyňa kärhana açarsyň, laboratoriýa edinersiň, gural-enjam alarsyň. Men oň gözüni halamok-how. Eý-weý, sen näme oň gözlerini görýäňmi-aý? Oň gözleri äýnekli ahyry. Hany seret şuň gözüni görýäňmi? Seret hany. Häzir oň gözlerine tüýküreris welin onsoň göräýeris. Äý, sen oň kimdigini bilýäňmi? Kim bolanda näme-aý? Ýa bolýa gaharlanmasana, gaharlanmasana. Mene gitsin-leý. Baýram, Baýram, Baýram dursana, Baýram otursana-aý. Bir göwni degişer ýaly zat bolanok-a, Baýram beýtmesene. Baýram gaýtsana-aý diýdiň-ä. Çykaryň alyň. Äý, seň edýäniň näme, hä? Bilýäňmi men seň üstüňe kimi getirdim? Sen bir gadyr bilmez eşek ekeniň. Äý, sen bir ýaşaýşyňa sered-ä. Mal ýatagyndan enaýy däl, how! Sürsene-eý! Äý, sygyr döle-de şunyňdan gowudyr. Sen heleýiňe dagy nebsiň agyranokmy, hä? Wah, meň dagy şu Nabat ýaly owadanja heleýim bolsa bar, men ony köşkde ýaşadardym, köşkde! Teý, çygar galar. Gawunyň gowusyny şagal ýermiş diýip, dogry aýdypdyrlar. Köpeý ogly! Goýber ýakaňy! Menden almytyňy alarsyň! Ýakaňy goý! Eý! Familiýaňyz näme günä ýöňkelýän? Familiýaňyz, adyňyz, doglan ýylyňyz? Onda ýagdaý şeýle, ýoldaş Nazar Berdiýew. Siz umumy halk baýlygynyň, ýagny gymmatly çig maly bolan ýylan zäheriniň 18 gramyny hususy baýlaşmak neti bilen ýurdumyzyň çäginden daşary çykarjak bolup eden synanyşygyňyz üçin günä ýöňkelýäňiz. Maňa geregem şudy. Indi sen menden sypyp bilmersiň. Sülçä erjeşdi diýip muň maddasynam taparys. Iň esasam men seň heleýiňi halaýan. It ogly! Galmaz ýaly edip ýenjiň. Bor. Bu maslyklaý. Muny öldüripsiň-ä. Etjegiňizi edip meň üstüme atýaňyzmy, tentekler? Gaýrat et Nabat, boljak işe çäre ýokdur. Nähili ýagdaýda beýle bolupdyr? Men-ä bilmedim. Jesedi nirden tapylypdyr? Çöldendir-dä. Gaýrat et Nabat, boljak işe çäre ýokdur. Özüm göz-gulak bolup duraryn. Gülnaryň atasyzlygyny ýatlatman, onsuzam ikimiz garyndaş ahyry. Nazar neresse bilen edil dogan ýaly görüşýärdik. Ine, oň zatlaryny maşgalasyna eltip ber diýdiler. Nazary gaýtaryp getirjek gümanyň ýokdur. Gaýrat et, Nabat, gaýrat et. Aýt diýýän men saňa, Nazaryň öldürilenini ol aýdymçy nirden bilip ýör, hä? Ýa sen bir ýerde diliňden sypdyraýdyňmy? Aýt diýýän men saňa, aýt! Eşek! Okuň öňüne ýeke meň özümi iberäýerin öýtdüňizmi? Ýöne bilip goýgun, bu bolan işden biziň üçümizem habarlydyrys. Şuny weli pugta bilgin, eşidýäňmi sen? Eşidýäňmi diýýän? Aýt hany! Men hiç zat bilemok-ow, hiç zat! Sen hiç zatdan habarsyzam ekeniň-ow. Ýöne bilip goý, sizem ony menden az ýenjen dälsiňiz. Eşidýäňmi? Bir zady weli bek belle, Nazary çölde Ýylan çakyp öldürdi. Eşidýäňmi? Margiri çölde ýylan çakyp öldürdi. Şuny pugta belle. Biz baramyzda ol öli ýatan eken-ä. Şeý diýsene. Siz bir mahal ölen adamyň meýdini galdyrmak bilen özüňize näme nep gözleýäňiz? Meni gorkuzjak bolýaňyzmy? Men seň boýnuňy edil kak towlan ýaly ederin. Nazaryň ölümini ýatlamak kimdir birine gerek bolupdyr. Kim hakda gürrüň edýändigimi sen aňýansyň-la. Şony ýoklynçaň, seň ýakaň meň elim bolar. Haramzada. Öwlüýä ketsin, men hiç kim ýaly hiç zat aýdamok, beýle zatlar ýadyma-da düşenok. Könäni aýtaryp näme men janymdan irendir öýdýämiň, ä? Şol iş ýadyma düşdi, şindem sagyrdyklaberýän. Ol Ýerzullaň muny ysy galyp bilişlerini ha senden eşidip durşum ahyry. Indi bu işi men hut öz elime alýan. Ynanaý sen şuňa, eger olar bir zat aňan bolsalar, menden diri tapmazlar, ynanaý. Eý, pelek, bütin ömrüň sal üstünde. Ykbalym gel-gelin şo wenezzinalara bagly bolaýdymyka? Olar bilen dil birikdirmäniň çynyň bolsa ilki bilen şo ýeksirun lal et. Hiç ýerde jyňky çykmasyn. Hemme ýagdaýdan meni habardar edip dur. Bu syry näme üçin olar aňdylarka, ilki bilen sen şony bil. Daş ederin, hak aýdýaň. Näme boldy? Ha? Ýör hany. Başlady. Şol bagda ýalňyz özüm Durun saňa garaşyp. Näme garrap dogduňmy-ow? Bildim. Hatyň nirde gizlenenini bildim. Hat gitaraň içinde. Tur ýeriňden. Tur ýeriňden näme ýelmeşdiňmi? Bize rugsat berdiler-ä. Häzir anyklarys. Getir bärik. Näme beýle mönsürän bolýaň? Otagyň içinde näme gözleýäňiz? Gözleýän zadymyzy gözüňize görkezerin. Haramzada! Me saňa! Me saňa! Me saňa! Dur abi, dur! Sapdyrmaň bu deýýuslary! Siziňmi? Haramzadalar diýse, men siziň gözüňizde ot ýakaryn! Äkidiň barysyny şylodykyň! Çaltrak! Ýere oturak! Çaltrak görede! Me saňa! Şylkasy çykan hatyň kime geregi bar diýsene. Yzyna bereliň-laý. Ýogsa biz bärden çykarman çüýrederler olar. Çüýräpler geçeli. Ýöne düşün, Röwşen ykbaly diňe şo hata bagly. Oglanlar ýuwaş, bizi diňleýärler. Siz odansoňam aklyňyza aýlanmadyk bolsaňyz, şu kerpiçleri bir gapdala tygşytlap örersiňiz. Haçan-da kerpiçleri örýärkäňiz, haty nirde gizläniňiz hakydaňyza geler. Işe edil häziriň özünde başlaň. Eger kimde-kim hatyň nirdedigini ýadyna salaýsa, bu güzapdan halas edýän. Düşnüklimi? Işe başlaň! Durmaň onda. Köpden köp dogaýy salam haty. Bu haty kim ýazýar diýip sorasaň men Gülnar. Eý Röwşen! Men saňa şu hatdan öňem birnäçe gezek hat ýazdym welin senden hiç hili jogap bolmady. Hatyňa garaşyp sabyr käsäm dolansoň ahyry ejeň ýanyna barmaly boldum. Ejeňem saňa köp dogaýy salam iberdi. Ol maňa seň täze baran ýeriň adresini aýtdy. Eý Röwşen, eger-de sen menden göwün-kine etmeýän bolsaň hökmandan hökman meň hatyma jogap ýaz. Men saňa sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Syrtyňyza agram salmak ýeňil-ýelpaý iş däldir görseňiz, a? Hany siziň bu salan galalaňyzy bir synlaly. Püh-heý! Tur hany! Sen-ä asyl ýeke bir bagşam däl-de, arhitektoram bolup biljek. Täze käriňi gutlap, seni ýene-de dört gije-gündizlik şyzaý berýän. Siz aýrylyň. A sen gal. Arada biziň iş otagymyza reňk çalan sen dälmi, a? Ýatkeşligim ine, daşdyr, ha! Şo hatyň ýiten güni ine şo oglan biziň iş otagymyza reňk çalypdy. Reňk çalypdyň gerek? Inim, sen. Boýnuňa almaly borsuň. Muny çolaja ýerde sorag edäýsekmik? Ýa haty şu wagt beräýjekmi, hä? Ak leglekler, päk leglekler, leglekler. Hany ýöräň! Näme agzyňa boldup dursuň? Biziň ujypsyzja eden etmişimiz üçin türmede şunça ýyllap saklamak kime gerek bolduka? Ak leglekler durmuşdan bir nyşan. Röwşen, sen leglekler hakda aýdym aýdyp bersene. Mundan çykjak günümiz indi daşda däldir oglanlar. Belki olar biziň maşgalamyza, dost-ýarlarymyza habar ýetirer. Görüň anha höwürtgede otyrlar, Ak leglekler, päk leglekler, leglekler. Dost-ýarlara Salamymy ýetirler, Ak leglekler, päk leglekler, leglekler. Erkin olar şemal ýaly, ýel ýaly, Ganatlary daraw-daraw El ýaly biziň bolsa her günümiz ýyl Heý! ýaly. Lal boluň diýýän! Size aýdym aýtmaklyk gadagan! Siz jenaýatkär! Siziň kaseteleňizi satmaklygam gadagan edildi! Arzuw ýaly ak bulutlar Lal boluň diýýän men size! aýap ýör. Häý, bir topar nalaç edeýin-dä. Altyn nurun çaýyp ýör al asmanda. Maňa ýazmaýan-a ýazmaýanyň. Ejeňe bir sygyryň dili ýalyja hat ýazaýmaly ahyryn. O görgüli seň aladaňy edip, seň pikiriňi edip halys ikibüküldi. Röwşen mähribanym, gaşyňy çytma. Wagt geçer. Röwşen mähribanym, gaşyňy çytma, wagt geçer. Siziň birden biriňiz öýüňize baryp geler ýaly, bize bir habar gowuşdy. Beýle bagt türmede müň ýyldan bir gezek bolýar. Müň ýyldan. Bagşy, belki seň öýüňize gidesiň gelýändir. Ýöne meň ýetejegimi yzyna gaýtaryp beriň. Alan habarymyz dogrudanam Röwşen Sapara degişli. Men ony öýüne goýberýän, diňe bir şert bilen, dokumenti yzyna gaýtaryň. Hü? Lal açan ýaly bolup, semelşip dursaňyz, onda aýdymçyňyz öýünde näme bolýanyny bilmänjik geçer. Aýt, näme habar? Men garaşýan, aýt! Haýwan bolmasaň aýt-da. Ölüşiňe görä gömüşim bar. Siz o haty başyňyza ýapjakmy? Onsoňam kişi hatyny açyp okamak ýagşy däl. Şo hat bilen birini aýyplajak bolýaňyzmy? Nämä çekýäň? Başartmaz! O kagyz bilen diňe aýak ýoluna gidip bolar. Senem onda ony diňe şoň üçin gözleýäňdä? Senjagaz gowusy sokjurma. Hatyň ýitenini sendenem görmän duramok, hatda sendenem. Sendenem köp bilmişje. Eger-de bagşyňyza nebsiňiz agyrýan bolsa, oňa öýlerine gidip gelmäge kömek ediň, bu diňe size bagly. Me. Ejeň dünýeden ötdi. Geljek bol. Düşünýäňizmi? Diýmek, sen öýüňize gitmersiň. Ejeň pakyram sensiz jaýlarlar. Geçiriber! Bir, iki, dur! Gapdala! Haltaňda näme bar? Azyk. Geç! Dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, on. Derwezeden geçen on. Iki, üç, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, on. Gir. Al, eşikleňi çalşyr. Gülnar, men seň ýazan hatyň hemmesine jogap ýazyp bilmedim. Muň özüniň ýetik sebäbi bar. Hatyňda sen söýýän diýip ýazypsyň. Men seň yşgyňda. Ýöne men seň päk söýgüňe mynasyp däl. Durmuş meň ykbalymy garalady. Hatyňda sensiz her günüm ýyla dönýär diýip ýazypsyň. Hatlaňdaky şo mähirli sözleň bolmadyk bolsa, men onda öz janyma kast edäýmegimem ähtimaldy. Gülnar sen eşidýäňmi? Dogrudanam men seň ýanyňda hiç kim. Röwşen men seni doganym ýaly görýädim-ä. Myrat, Myrat neme meň Myrat meň adaglym ahyryn. Sende umyt köräp dursun diýip ýazdym men o hatlary. Gam-gussa batmasyn, halyň teň bolmasyn. Gowy bolsun, hemme zat gowy bolsun diýip ýazdym men o hatlary. Men, men seň düşen ýagdaýyňa şeýle bir gynanýadym. Waý, ýöne, ýöne şu mahal sen meň ýanymdakaň men saňa o sözleri aýdyp bilemok. Waý. Bir mahallar ikimiz birek-biregi Waý. Ikimiz birek-biregi halamaly däldik äht edipdik. Şo mahallar biziň ynsabymyz has päk bolan bolmaga çemeli. Gülnara bu ýagty ýalançyda meň hiç kimim ýok. Men Myrada durmuşa çykaýmaly. Meň senden başga hiç kimim ýok diýdim-ä. Waý, Hydyr aga, ony öldürmäň, meni öldüriň! Hany gapyny Eý, doňuz! Sen entegem çüýremänsiň-ow! Zyýany ýok! Men seni şo ýerde çüýrär ýaly ederin! Eý, it ogly! Türmede çüýremeli men däl, ganhor! Nejis, seň entek kimligiňi hemmä aýan ederin! Gülnar, han tur Gülnar. Tursana çaltrak. Ýör öýe baraly. Gülnar, tursana. Ýör han, öýe baraly. Waý. Myrat! Myrat! Milisiýa habar et! O ene-de türmeden gaçypdyr. Özem menem öldürjek boldy. Tiz milisiýa habar et! Myrat! Nirde sen? Hä, döremän geçen diýse. Çagyrdyňyzmy? Meň ýanyma telewideniýeden habarçy gelmelidi. Girsin. Gulak asýan. Telewideniýeden geleni goýberiň. Siz telewideniýeden gelen nämi? General garaşýar. Men Siz habarçylary kän garaşdyrýaňyz. Ýörüň. Telewideniýedäki gepleşikleriň soňky wagtda ugry gaçdy. Bar işiňde milisiýa käýinmek bolaýdy. Salowmaleýkim. Waleýkim. Geçiň. Ýoldaş general, men koloniýadan gaçdym. Bi, bu nä ýeserlik? Ýoldaş general, bir säwlik bolupdyr welin. Ýuwaş, maýor! Düşünşer. Men tussag. Röwşen Saparow. Men koloniýadan gaçdym. Haçan? Näme haçan? Haçan gaçdyň? Düýn. Ähtimal, Entek aňan däldirler. Ýa habar beren däldirler. Baryň danyklaň! Gitmäge rugsat ediň. Rugsat. Otur bakaly. Gelen bolsaň aýdyber. Diňleýän. Alo. Siziň türmäňizden jenaýatkär gaçypdyr. O häzir generalyňkyda otyr. Sen menden almytyňy alarsyň. Jenaýatkäriň gaçmagyň sebäbini men senden soraryn. Bahar çaý getir. Ýoldaş generala. Gözel gyzlaň aşgynna köýüp ýören oglan biz, Sada gyzlaň keşbinne söýüp ýören oglan biz. Haly gyş gör halaýar, baran ýerimiz alaýar, Bolsun ahy-nala diýip ýören oglan biz. Haly gyş gör halaýar, baran ýerimiz alaýar, Bolsun ahy-nala diýip ýören oglan biz. Garap gyzlaň ýüzlerine, ýarap gyzlaň gözlerine, Enaýyja sözlerine uýup ýören oglan biz. Haly gyş gör halaýar, baran ýerimiz alaýar, Bolsun ahy-nala diýip ýören oglan biz. Haly gyş gör halaýar, baran ýerimiz alaýar, Bolsun ahy-nala diýip ýören oglan. Ýagdaý şeýle artist. Men seni häzir boşadaryn diýibiljek däl. Hakym ýok. Ýöne seň öz işiň bilenem, ýoldaşlaryň işi bilenem gyzyklanmaga welin höz berýän. Adalatly çözjek bor. Ýoldaş maýor! Gulak asýan ýoldaş general. Konwoý çagyň-da bir ýigit türmä ugradyň. Düşnükli. Wenezyna! Arkaýyň! Biýä maňa berlen käýinç üçin, bu bolsa işden çykararyn diýlip gorkulanym üçin, bir-de şuwlanyň üçin. Diňe özüň bilýäň. Meňem maşgalam bar, çagalam bar. Biz saňa näme ýamanlyk etdik? Ras, bizden gaçdyňmy, sokulyp öýüňde otursaň bolmaýarmy? Generalyň ýanyna näme sümsülip ýörsüň? Ine men ýörite arza ýazyp geldim. Alyň tanyş boluň. Tussag Röwşen Saparow koloniýadan gaçypdyr. Özem meni öldürmek üçin. Bilkastlaýyn adam öldürmek maddasyna girýär. Tussag ýerinden gaçanam üstesine. Onsoň ýene-de ol bir bendäňem gyzyny zorlajak bolupdyr. Şu etmişleň jezasynyň näçe ýyl boljaklygy size mälim bolsa gerek. Men bu işi beýle ýagdaýda goýman, siziň dözmezçilik edişiňizem degerli ýerine ýetirerin. Hany oturyň. Özüňizem paýhaslyrak bolsaňyzlaň. Siz kimiň gürrüňini edýäňiz? Türmäňizden aýylganç adam gaçypdyr. A siz bolsa bassyr-ýussur etjek bolýaňyz. Ýok, men beýle zada ýol bermen. Şindi halkyň içinde halal adamlar kändir. Besdir, höküm edibildiňiz. Beletdirin men size. Maýor, Gulak asýan. bu grajdanini äkidiň. Düşnükli.